Саламат Атан ТВ каналының мехриван мұштоқлары. Хорматы томашашылармыз Атау Атан ТВ-ді сайланан хабарлар. Түркменстан 9-жы Хатар медиа форумына қатнашы. 3-жы Әқлімум Гүнортаның сесі саммиті кечірлі. Өзіксан нен оғансан 2,5 миллиардлық шертнама бағылышты. Талиптер үшін оқу төлеуіні тәзі мүмкіншілік. Түркменстан 9-жы Хатар медиа форумына қатнашы. Түркменстанның мәтбуат хүнәрмендерінің вәкілеті 16-17 августа кечірілген 9-жы Хазар медиа форумына қатнашмақ үшін Астрахан Новолия. Медиа форумның бірінші күнінде 10 қатнашқан Әзербайжан, Иран, Қазақстан, Россия, Түркменстан, Шайлихен, Беларусь, Өзбекстан, Ялы юрдларының вәкілетлерінің жолдастарының жиыны болды. Чараның есасы күнінде 17 августта Умум Мәжлис ва тематика сессияларының бәйшесін кечірмек мейлештірілді. Оң қатнашшылар сұнғатта ва мәтбуатта саны технологияларының өсіші, нұсқауи сұнғатын ва киноның әқлімум ары қатнашық тіл хөкімні, тезі дұрмышыны Şeýle hem Ýewrazia giňişligine medeni hem taryhy jewislerin mysallaryny aralyp masatlaşyrlar. Mundan başga-da Derňew jurnalistikasy usatlyk sapagy we Hazar ýurtlarynyň habar agentliklerinin wekilleriniň duşuny guramak meýilleşdirilýär. Forumyň çägine Serhesiz Hazar deňzi atly iň gowy jurnalistiki eser ugruna gapdaşyşyň netijelerini jemlemek dowarasy hem geçirler. Çäreniň dowamy Russiýadan, Azerbaýjandan, Irandan, Gazagystandan we Türkmenistanyň sazanalary öz içine alýan Hazar Döwletleriniň simfonik orkestriniň çykyş etjek Hazar mövsümleri medeni festivali bolar. 3-nji Äklimum Gunortanyň sesi sammiti geçirildi. 2024-nji ýylyň 17-nji awgustynda Türkmenistanyň daşary işleri ministriniň ornatary Ahmet Gurbanow Hindistan Respublikasynyň hökümet tarapynyň virtual görnüşde gurulan 3-nji Äklimum Gunortanyň sesi sammitiniň ministrler mejlisine gatnaşdy. Dünýäniň 100-den gowrak ýurdunyň wekillerini jemlen sammitiň umumy temasy durnukly gelejek ugrunda Äklimum Gunortanyň mümkinçiliklerini giňeltmek boldy. Çäreniň maksady özara bäkwitli sewet hyzmatdaşlygyny çoňlaşdyrmak we ösüp barýan ýurtlar Derwaiz meselelerini çözmek boyunca anyk teklipler işläp düzmekden ibaretdir. Türkmenistanyň daşary işleri ministriniň ornatary Gurbanow öz çykyşynda bu çäre gatnaşmagy çaýkylygy üçin hindi tarapyna sowasyny aýtdy hemde beýtaraplyk we bilelikdäki paragatçylykly ýaşaýyş ýöreleri esasyny konstruktiw hyzmatdaşlyk oruna çykýan edýän Türkmenistanyň garaýşyny tasdiklady. Türkmenistanyň ulag we energetika oglarlaryna hyzmatdaşlyk hasa giňeltmegi maksady dünýäniň belenili. Özbekistan bilen Owgansan 2,5 milliardlyk şertnama baglaşdy. Özbekistan bilen Owgansanyň arasynda umumy bahasy 2,5 milliard dollara barabar bolan 35 ähdnama we şertnama gol çekildi. Bu barada Owgansanyň ykdysady meseleleri boýunça Premier-ministriniň ornatarynyň edarasy habar berýär. Ma'lum bolşy ýaly Özbekistanyň Premier-ministri Abdulla Aripowyň ýolaşlygyna wekilet Owgansany saparda boldy. Özbek wekileti Owgansanyň ykdysady meseleleri boýunça Premier-ministriniň ornatary Molla Abdul Gani Baradar Ahund we beýlik Owgan hökümet agzalary bilen duşdy. Şol duşuşlygyň jemleri boýunça umumy bahasy 1,14 milliard dollara barabar bolan maýy goýum şertnamalaryna degişli 12 ähdnama hemde umum bahasy 1,11 milliard dollara deň bolan 23 sowda şertnamalaryna gol çekildi. Gol çekilen resmi namalaryň durmuşa geçirilmegi bilen iki ýurdun arasynda ykdysady sowda gatnaşyklary hasa işleňleşer. Şeýlehem bu saparyň çäklerini Owgansany Made in Özbekistan atly özek haritlarynyň sergisi geçirilip işe öýler forumy guraldy. Talipler üçin okuw töleginiň täze mümkinçilik. Türkmenistanda öz okuwlary üçin töleg etmek işini ýönekeleşdirmek isleýän talipler üçin täze mümkinçilikler açylýar. Indi olar häzirki zaman online töleg hyzmatyny e.gov.tm döwlet hyzmatlary portaly arkaly amala aşyryp bilerler. Bu mümkinçilik online hyzmatlar bölüminiň bilim ulgamy, talip töleği ýygyderligi boýunça eletirlidir we alternatif bank kartynyň ulgamynyň kömegi bilen okuw töleginiň geçirmäge şert döredi. Munyň ýygyderligi diýsem ýöneki, talip bilim edarasynyň buhalteriýa bölümi tarapyndan berilen maglumatlar ulanmak arkaly portala girmeli. Zerur maglumatlar we bank kartlarynyň möhüm sanlaryny girdiňizden soň töleg üstünlükli tamamlanýar. Şeýlede bolsa bu hyzmat ulanmak üçin kartda SMS habarnamasynyň açyk bolmalygyny belli demek gerek. Bu adam taliplere devlet edaralary bilen gatnaşygyny ýönekeleşdirmäge we ozalyky adaty töleg usullary üçin sarp edilen wagty azaltmagy gönükdirilendir. e.gov.tm portaly jemagat hojalygy töleglerini tölemek, ulag peteklerini satyn almak we dürli resmi namalara ýazylmak ýaly hyzmatlaryň uly toplumyny hödürleýär. Türkmen we rus dillerine eletirli bolan portal ulanjy üçin amatly interfeýs hemde ykçym goşunyny arkary ulanmak mümkinçiligi bilen tapawutlanýar. Online okuw töleginiň ýygyderligi barada has giňişleýän maglumat almak üçin 48 00 60 telefon belgisi boýunça habarlaşyp bilersiňiz. Ine mehribanmyş doklar, Atawatan
Kazan TV'de sayılanan haberler gepleşimimizden şuğun kısanını size yetirmek isteyen haberlerimiz şulardan varat. Gepleşimimizden en kısanını görüşeceğiz. Hoşça kalın.